Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Bagly tarapy ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Gepleşmeden başynda Türkmenistan prezidentiniň gol çeken resmi namalary bilen tanış edýäs. Kiçi we orta telekeçiligi döwlet tarapyndan gollamak hakyndaky Türkmenistanyň kanunyna laýyklykdy. Ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ýokary depkini ösdürmek dowam etdirmek. Milli ykdysadyň durly uğurlaryny telekeçilik işçiligini artdyrmak. Kiçi we orta kärhanlaryň öndürýän haritlarynyň görnüşlerini hemde möçberlerini köpertmek. Olaryň daşary ýurt bazarlaryna bäsişige okuýuplygyny ýokarandyrmak we goşmaçy iş orunlaryny döretmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama bilen Türkmenistanyň kiçi we orta telekeçilik gollamak boýunça döwlet toparynyň düzüm tasdiklandy. Eýçiliň döwletiň garamagyndan aýrylmagy we döwlet emläginiň hususlaşdyrylmagy hakyndaky Türkmenistanyň kanunyny ýerine ýetirmek. Eýçiligi döwletiň garamagyndan aýyrmak we döwlet emlägini hususlaşdyrmagy hemde dolandyrmagy kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyýet ministrliginiň ýanynaky Podogary merkezi toparyň düzüm tasdiklandy. Şuň Ministrler Kabinetiniň milli ykdysadyýetimiň podoklaryny şu ýylyň 6 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri boýunça geçirilen meclisinde hormatly prezidentimiň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmeň uğurlaryna başlanyň maslahatlar geçirildi. Olaryň dowamyny podoklaryň öňünde durýan wezipeleri ýerine ýetirmeň uğurlar keskitlendi. Şerde watanymyzyň garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllygynyň bellenýän ýylyna ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösdürmeň meselleri aral maslahatlaşyldy. Milli Geňeşiň mejlisiniň ýolbaşçylarynyň hemde deputatlaryň gatnaşmagyna geçirilen maslahatda hormatly prezidentimiň başlangyjy boýunça döwletimiziň demokratik hukuk we dünýäwi esaslarynyň berkidilmegine, ykdysadyýetiň ýokary ösüş tepkinleriniň öpçün edilmegine, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokarylanyna gönükdirilen giň möçberli özgertmeden kanunçylyk büniýadyny berkitmek bilen baglanyşykly meselelere üns berildi. Garaşdy Türkmenistanyň düýpli özgertmeler ýoluna döşüp, kanunyň hökmi rewanlygyny, jemgyýetiň iň ýokary gymmatlaw hökmüni öz raýatlarynyň bähwitleriniň, hukuklarynyň we adatlyklarynyň gorulmagyny döwlet ösüşiniň eler tutulýan uğurlar hökmüni eglan etmeginiň wajyp tanıtyldy. Bellenilşäli ýurdumyzyň deputatlarynyň öňüne berkarar ýurdumyzyň geljeki ösüşini, onuň raýatlarynyň abadançylygyny öpçün edýän täze kanunlary kabul etmek ýaly möhüm wezipeler durýar. Deputatlar jemgyýetçilik tiýasy wakalary işçiň gatnaşyp, döwlet derejesinde kabul edilýän çözgütleň ähmiýeti boýunça wag netihat işlerini ýygyderdi alyp barmalylar. Munyň özi halkymyzyň döwlet siýasatiniň ösünlikli durmuşa geçirilmegine münasip goşun goşmaklaryna, adamlaryň siýasat aýdan düşünjeliginiň ýokarlanmagyna aýratyn ähmiýetlidir. Maslahatyň dowamyna Geňeşliň mejlisi öňe sürülen wezipeleň wajyp ähmiýeti barada aýdylyp, olaň üstünlikli durmuşa geçirilmeginiň ýurdumyzyň abadançylygynyň berkidilmegine, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna wajyp tanıtyldy. Şeýle hem maslahatda ykdysadyýetimiziň köp orly esasy ösdürilmegi, halk hojalygy toplumynyň podoklarynyň alyp barýan işleriniň kanunçylyk taýdan berkidilmegi, milli liderimiziň ýolbaşçylygyny amala aşyrylýan döwlet siýasatiniň möhüm uğur hökmüne kesgitlenen barada aýdyldy. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň gatnaşmagyna geçirilen maslahatda arkada prezidentimiň bu düzümiň işini hatam kämilleşdirmek, oňa halkara tejribetini işin gornaşdyrmak boýunça beren anyk tawşyryklaryny ýerine ýetirmeň uğurlary aralyp maslahatlaşyldy. Halk maslahatynyň agdalary mejliste kanunlaryň taslamalaryny taýýarlamak boýunça döredilen iş toparynyň mejlislerine işin gatnaşmaklarynyň ähmiýeti bellendi. Halk maslahatynyň agdalary siýasy partiýalaryň, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri bilen bilelikde ýerlerde döwletimiziň insanperwer içeri we daşary siýasatyny, milli kanunçylygy, raýatlyň hukuklaryny we borçlaryny düşündirmek, milli däp desurlary sagdandyrmyş ýörelgelerini, tebigat gorumak barada wag nesihat etmek çärelerini ýygyderli geçirýärler. Munyň özi hormatly prezidentimiň jemgyýetiň hukuk esaslaryny kämilleşdirmek, onu hakyky demokratik ýörelgeleri berkarar etmek boýunça öňde goýan wezipeleriniň ýerine ýetirilmegine wajypdyr. Daşary işler ministerligine geçirilen maslahatda şu ýylyň ýanwar-iýun aýlaryny amala aşyrylan işlere sersalyny. Belenişýäli garaşda döwletimiziň daşary siýasaty uzalqysy ýaly betaraplyk, parahatçylyk, söýçilik, hoşniýetli goňşuçylyk, özara bähwitli hyzmatdaşlyk ýörelgelerini berk eýirmek arkaly amala aşyryldy.
Arkada prezidentimiň belleşi ýaly ýurdumyzyň daşary siýasaty üýtgüsi dowam edýär. Garaşdyrmamyzyň şanly 30 ýyllygynyň bellendiýän ýylynda da uzalqysy ýaly Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy, Ýewropa Beleleşigi, Şanhay hyzmatdaşlyk guramasy garaşdy döwletleriň arkalaşygy hemde beýlek halkary guramalar bilen energetika we suw howpsuzlygyny öpçün etmek, ekologiýa meselelerini çözmek boýunça asnaşykly gatnaşyklar alınıp barilýar. Şundan uğra alınıp döwlet başçylarynyň taýşygyna laýyklykda siýasy gatnaşyklaryň çäklerini dürli halkara çärelerini geçirmek bilen baglanşykly meseleler boýunça pikir alşyldy. Maslahatda bellenişi ýaly ýurdumyzyň açyk kapylary itaatlaryna dayanýan siýasaty dünýäniň gyzyklanma bildirgen döwletleri bilen netijeli gatnaşyklaryň ösürilmegini şertlenirge, çykyş edenler daşary siýasat edaralarynyň ugry boýunça gatnaşyklaryň ýygdyrly ösürilýänini, daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen özara bähbetli söwda ykdysady hyzmatdaşlygy pugtulandyrmak boýunça işleň amala aşyrylýanyny belediler. Ýurdumyzyň ykdysady toplumyna geçirilen maslahatda ýurdumyzda şu ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna amala aşyrylan işleň netijeleri aralyp maslahatlaşyldy. Şeýle hem toplumyň täze ýol başçylarynyň iş meýilnamaty, degişli puduklaryň sağlaşykly ösüşini öpçün etmek babatda öňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmegiň uğurlary boýunça netijeli pikir alşmalary boldy. Milli lidermadan giňişleýän meclisde belleşi ýaly ykdysadyýetimiziň puduklaryna durnukly ösüş depkinine saklanýar. Dünýäde emele gelen çylşyrmly ýagdaýlara garamazdan watanymyzyň ykdysady kuwwatyny we bätleşligi ukyplygyny ýokarlandyrmak, milli ykdysadyýetimiziň esas ulgamlaryny we puduklarynyň durnukly ösüşini öpçün etmek boýunça zerur tagallalar edilýär. Şeýle hem ýurdumyzda ygtybarly salgyt büdjet we pul garşy siýasat gollanylýar. Hususy we döwlet täzeçilik ulgamlaryna goýulýan maýy goýumlarynyň möçürleri barhartýar. Dünýä ykdysadyýetinde emele gelen kynçylyklara garamazdan jemi içerki önümiň ösüşi ýokary derejede, ýagny 6,1 göterim möçürde saklanylýar. Maslahata gatnaşyjylar döwlet başçylarynyň beýleki döwletlerden ýetirilýän haritleň orny tutýan örümçilik kuwwatlyklaryna döretmek we ýurdumyzyň eksport mümkinçiliklerini artyrmak boýunça beren tawşyryklarynyň ähmiýeti barada aýdyp, bu urda durmuşa geçirilýän çäreleri işçileşdirmegiň wajypdygyna üns berdiler. Mundan başga da maslahatyň dowamyny hormatly prezidentimiziň sanly ulgama geçmek, döwlet eýetçiligine degişli kärhanalary we desgalary hususylaşdyrmak hemde paýdarlar jemgyýetlerini öwürmek işlerini möhüm wezipeleň hataryny kesetlep, öňde durýan wezipeleri dogry ýerine ýetirmek üçin zerur tagallalaryň ediljekdigi barada aýdyldy. Guruluşyk energetika we tenagat önümçiligi toplumyna geçirilen maslahatda bu ulgamyň milli ykdysadyýetimiziň möhüm uğurlaryň hataryna durýanyny bellendi. Şeýlelikde alınıp barylan işleň netijeleriniň ýokarlandyrylmagynyň ykdysadyýetiň kuwwatlanmagyna bolşy ýaly halkara hyzmatdaşlygynyň işçileşdirilmegine de ähmiýetligi bellendi. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň guruluşyk energetika tenagat önümçiligi ulgamlary, Aşgabat şäher häkimliginiň degişli düzümleri sağlaşykly ösýän uğurlary öwrüldi. Belenilşäli oba milli maksatnamasyna laýyklykda hasabat döwründe ýurdumyzda 1 milliard manatdan köp möçürde düýpli maýy goýumlary özleşdirildi. Geçen ýarym ýylyň dowamyny 32 sany iri desga meýdany 325 000 ýyna 400 metr bolan ýaşaýyş jaýlary gurulyp ulanmaga berildi. Tenagat desgalary, ýaşaýyş jaýlary, çaglar baglary, mektepler, dukanlar we beýleki desgalar göz öňünde tutulan möçürde işe girdildi. Maslahatyň dowamyna Mehriban Alkadamyzyň ýübiley ýylyna dürli desgalary işe girmek boýunça ören köp çäreler bellenenligini, şoň urada işiň depkininiň gowşadylmalyligi barada aýdan sözlerini hemde guruluşyk we tenagat puduklaryny maýy goýumlaryny çekmek işini talaba laýyk alyp barmagy talap edenligine aýratyn ähmiýet berildi. Öňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmek boýunça berilen anyk görkezmeliň möhüm talap bolup durýanyna maslahata gatnaşyjylaryň ünsü çekildi. Şu meseleler babatda çykyş edenler bellenlen işleň maksada laýyk berjä edilmegini gazanmak ugruna tagallalaryna gaýgyrman işlejekdiklerini bellediler. Şunun bilen baglykda watanymyzyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygynyň hormatyna meýilleşdirilen ähli çäreler, şol sany ulanmaga berilmegi göz öňüne tutulýan desgalardaky işleň depkinlerini ýokarlandyrmak meseleleriniň wajypdygyny aýtdy. Şeýle hem ýurdumyzyň söwda toplumyna geçirilen maslahatda berkar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe söwda dokma we hyzmatlar ulgamynyň işini talaba laýyk derejede ýola goýmak, arkada prezidentimiziň başlangyjy boýunça amala aşyrylýan giň möçürli özgertmeler maksatnamasyna telekeçilen ornuny hasan pugtulandyrmak bilen baglanşykly meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Ministerler Kabinetiniň 2021-nji ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna ýerine ýetirilen işleriniň jemlerine bagyşlanyp geçirilen meclisinde
Hormatly prezidentimiz daşary ýurtlardan getirilýän önümleň orun tutýan haritlaň, aýratynam halkyň sarp edýän önümleriniň öňürilýän mukdaryny artdyrmak, importyň möçerini azaltmak boýunça işleri dowam etmegiň zerurdygyny öňe çekip, bu wagtda anyk tapşyryklar berdi. Milli liderimiziň aýdysy pudoň maddi enjamlaryň binýadyny puhtalandyrmak, düzümini giňeltmek, onuň eksport mümkinçiliklerini, çykarylýan önümleň möçerini artdyrmak, täze iş orunlaryny döretmek wagtda kiçik we orta telekeçilige möhüm orun değişdiler. Şunuň bilen baglykda maslahatda hormatly prezidentimiziň kiçik we orta telekeçiligi ösdürmäge döwlet tarapyndan ýygyderli golluk berilýänligi barada aýdanlaryndan ugur alyp, hususy ulgamyň işiniň netijeligini ýokarlandyrmak üçin zerur çäreleri görmegiň, täze maýa goýum mümkinçiliklerini döretmegiň wajypdygyny aýtdy. Belenilşýäli ykdysadiyetimiziň ähli urlaryna alınıp barilýan işler häzirki döwrüň ösen talaplaryna we halkara ölçeglerine dolu gybap gelmelidir. Şeýlelikde ýerine ýetirilýän işleri ýygyderli kämilleşdirmek maksady bilen oňa häzirki zamanyň ösen tejribeleri, täzeçil tehnologiýalar şol sana sany ulgamlar işiň ornaşdyrylmalydyr. Ýurtymyzyň Medeniýet Ministrligine geçirilen maslahatda değişli düzümlerde alınıp barilýän işleri kämilleşdirmek we onuň netijeligini ýokarlandyrmak bilen baglanyşykly meseleler boýunça pikir alşmalar boldy. Medeniýet Tunugat Dörejilik habar berişleri we tiýahatçylyk ulgamlarynyň wekilleri halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna möhüm ähmiýeti bolan giň möçerli çärelere işiň gatnaşýarlar. Ma'lum bolýarly hormatly prezidentimiz giňişleýin meclisde teleradio ýaýlymlarda garaşdyrylmagyň 30 ýyllyk şany tenesine döwletimiziň bir taraplaryna başlap gowy we täsirli ýepleşikleň taýýarlanylmalygyna, teatrlarda merdana halkymyzy şöhretlendirgen täze sahna eserleriniň goýulmalygyna, häzirki döwrüň ruhyna laýyk gelýän joşgunly aýdymlaryň döredilmeliligine öňe çekdi. Şeýle hem gahrman arkadagymyz arasaçylyk bilen bagly meseleler ýokunç keselliň ýaýramanyň öňüne almak boýunça görülýän çäreler boýunça ilatyň arasynda alınıp barilýän giň düşünür işlerine dowam etmek barada degişli görkezmeler berdi. Şunuň bilen baglykda ýurdumyzyň ilatynyň tomuz ýöwrüne din jalşyna talaba laýyk gurmak maksady bilen düşünürçi wagt netiýe işlerini işleňleşdirmek barada görkezmeler berildi. Maslahatda edilen çykyşlarda milli liderimiziň beren tapşyryklardyr görkezmeler esasynda şol urlarda alınıp barylmaly işler boýunça pikir alşyldy ende işleri ýerine ýetirmegiň ýollary maslahatlaşyldy. Belenilşýäli medeniýet ulgamynyň idaralarynyň işine sanly ulgamyň mümkinçilikleri barha işiň ornaşdyrylýar. Türkmenistanyň garaşdyrlarynyň 30 ýyllyk münasibetli çäreler geçirilýär. Çykyş edenler döwlet başçylarynyň tapşyryklarynyň değişli derejede ýerine ýetirilmegi uğruna ähli taýlaryny gaýrynajakdyklaryna inandyrdylar. Ýangy energetika toplumynyň işgärlerinden gatnaşmagyna geçirilen maslahatda ministrler kabinetiniň giňişleýin meclisinde toplumyň öňüne goýulan wezipeleri ýerine ýetirmegiň urlaryna, topluma değişli düzümleň särleşikli ösüşiň üpsün edilmegine, pudoklara täzeçil tehnologiýalaryň sanly ulgamy ornaşdyrylmagyna değişli meseleler boýunça pikir alşmalar boldy. Häzirki döwürde energia terişdelerini dünýä bazarlaryna diversifikasiýa ýolu bilen iýermek toplumyň düzümleriniň öňüne durýan möhüm wezipe hökmüne kesgitlendi. Şunuň bilen bagly şuurda ýerine ýetirilýän işler bellänen meýilnamelere laýyklykda dowam edýär. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gazy geçirjetiniň taslamasy, şeýle hem beýleki sebit taslamалary üstünlikli durumşa geçirilýär. Maslahatda döwlet başçylarynyň önümçiligi öňde barçy ýeri neft gaz kompaniýalaryny we maýdarlaryny çekmek, häzirki zaman tehnologiýalaryny ornaşdyrmak boýunça netijeli çäreler geçirmek we gysga wagtyň içinde bu wagtda değişli teklipler hödürlemek barada beren görkezmelerinden ugur alınıp, değişli işler alınıp barilýän bellenildi. Şeýle hem hormatly prezidentimiziň Gyýanlydaky polimer zawodyň we ahallaky gazdan benzin öňürgen zawodyň işini gowlandyrmak hemde Türkmen Gaz döwlet konserni özüne mahsus bolmadyk wezipelerden boşatmak maksady bilen bu kerhanalary Türkmen Hime döwlet konserniň garamagyna bermek barada çözgüdüniň ähmiýeti baradan agtardy. Maslahatda hormatly prezidentimiziň beren bu tapşyryklarynyň ugur alınıp, olary ýerine ýetirmek üçin amal aşyrylmaly işler aralyp maslahatlaşyldy. Mundan başga da maslahatda soňky ýyllarda Türkmenistanyň ýangy energetika toplumyna, halkara hyzmatdaşlygyna, ulgama öňde barjy tejribeleň we ösen tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagyna aýratyn ähmiýet berilýänligi barada aýdyldy. Owa hojalyk ulgamynyň ýol başçylarynyň we hünärmenleriniň gatnaşmagyna geçirilen maslahatda hormatly prezidentimiziň ministrler kabinetiniň şu ýylyň 6 aýyna ýurdumyzyň durmuş ykdysadyny ösdürmek boýunça gadanlan netijelere bagyşlanyp geçirilen meclisini öňde goýuny wezipelerini ýerine ýetirmegiň urlaryny aralyp maslahatlaşdylar. Owa tenagy toplumynyň düzümlerini häzirki zamanyň ösen tejribetini, ilmiň gadananlaryny işiň ornaşdyrmak wajyp bolup durýar. Belenilşýäli bu çäreler ýurdumyzda öňüm bolçylygynyň üçin edilmegi, döwletimiziň ykdysady ösüşi,
görüşli. Dünya iqtisadiyyatine mından beýlekde goşulmak üçin zerur şertlere üpjün ediýär. Şeýle hem dähmet bazarynyň talaplaryny hasaba almak bilen owa dähmetkeşleriniň girdejileriniň artmagynyň hasabyna durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna şert töredir. Maslahatda döwlet başçylygymyzyň beren tawşyryklaryndan uğralanyp geçirilmeli işleň anyk uğurlaryny kesgitlemäge bagyşlanan çykyşlara giň orun berildi. Bu abatda bir neçe teklipler ortağa atyldy. Giňişleýin pikir alşmalary boldy. İşlere talaba laýyk alyp barmak üçin wezipeler kesgitlendi. Maslahatyň dowamyna ýurdumyzda mewsumlaryň owa hojalygy işleriniň alınıp barylşy baradaky maglumatlarym dinlenildi. Çykyşlarda öňde durgan wezipeleri awry bilen ýerine ýetirmek ugrunda ähli mümkinçilikler we şertler bardygy bellenildi. Şunlukda bu orada durmuşa geçirilýän çäreleri işleňleşdirmegiň esasy uğurlary kesgitlenildi. Türkmenistanyň Bilim Ministrligine geçirilen maslahatda ýurdumyzyň ilim, bilim, sağlyk goraýşy we sport ulgamlaryna Ministrler Kabinetiniň Geňişleýin Mejlisinde öňde goýulan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmegiň meselelerine garaldy. Döwlet başçylygymyzyň Geňişleýin Mejlisinde belleşi ýaly bilim ulgamyny ösdürmäge köp möçürde terişde önükdirliýär. Ýokary girdejili döwletleriň hataryny üstünlikli geçen ýurtlaryň öz bilim ulgamyny ösdürmek üçin epesle terişde goý berenigini halkara tejribesi görkezýär. Hökümetiň bilim mabatda strategik işleri çaltlandyrmagy we amala aşyrmagy, garaşdy döwletimiziň dünýä geňişligine bäýatleşge ukyply ykdysadyýaty goşulmak üçin esas töredýär. Şunuň bilen baglanykda millilik termedi bilim ulgamynyň öňüne durgan wajyp wezipeler kesgitledi. Ma'lum bolşaly döwlet başçylygymyz has möhüm uğurlar boýunça täze okuw maksatnamalaryny işläp taýýarlamagy zerurlygyny ýüze çykanlygyny belledi. Arkada prezidentimiz mali owa hojalyk senagaty we elektron senagat üçin hunermenleri, halkara hukuky öwrençiler taýýarlamagy iň wajyp uğurlaryň hataryna görkezdi. Şeýle hem koronavirus ýokunça zerarly emele gelen häzirki ýagdaý bilen baglykda sağlyk goraýşyň milli ulgamyny mundan beýlekde döwrüwaplaşdyrmagyň, lukmançylyk ilminiň öňde barjy gadananlaryny işçen gurunlaşdyrmagyň, dürli keselliň esasanam ýokunç keselleriniň öňüni almagyň, olary anyklamagyň hemde bejermegiň häzirki zaman usullaryny öwrenmegiň hemde giňden peýdalanmagyň zerurdygyny otarly. Ýurdumyzda ýokary netijeli sporty giňden wagt etmek, köpçüliklerin beden terbiyesi aldyş hereketini işleňleşdirmek, milli we halkara derejetindäki dürli sport ýarşlaryny guramak boýunça ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna giň möçürli işlen geçirilýändigini nazara alyp bu gurun ösdürilmegine möhüm ähmiýet berilýär diýip maslahatda çykyş edenler beýlediler. Umuman dürli toplumlarda geçirilen maslahatlarda gahrman arkadağımızın öňde goýan wezipeleriniň ähmiýeti barada giňişlendirilip geçirildi. Şunuň bilen baglykda değişli düzümleri mundan beýlekde döwrüwap derejede ösdürmek bilen baglanşykly meseleler wajyp bellenildi. Munyň özü ýurdumyzda durmuş ykdysaty aýdan ösdürmekde aýratyn ähmiýetlileri. Şugun paýtagtymyzda hemde ýurdumyzyň welaýat merkezlerini, orta hünär we ýokary okuw mekdeplerini okumagy islew ýanlardan resmi namalar kabul edilip başlandy. Hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň 9-njy iýulda geçirilen Geňişleýin Mejlisinde buýruga gol çekip 2021-nji ýylda Türkmenistanyň ýokary okuw mekdeplerine welaýetleri we Aşgabat şäher boýunça şonuň ýaly orta hünär okuw mekdeplerini kabul etmegi meýilnamasyny tasdiklady. Resmi nama laýyklykda ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuwy kabul etmegi 12-nji iýul 27-nji awgust aralygyna guramak tawşyryldy. Milli liderimiz Türkmenistanyň ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuwy kabul etmek boýunça döwlet toparynyň düzümini tasdiklap, bu topary okuwy kabul etmegi guramaçylyk usuliýet taýdan ýol başçylyk etmek hemde onuň bellänen tertipde geçirilmegini guramak tawşyryldy. Mundan başga-da vilayatyň we Aşgabat şäheriniň häkimlikleri ýokary we orta hünär okuw mekdeplerini okuwy kabul etmek boýunça iş toparlarynyň talaba laýyk işlemek üçin zerur şertleri döretmäge borçlydylar. Gahrman arkadağımızın tawşyrygy esasynda ýokary okuw mekdeplerine giriş synaglarynyň geçirilişine jemgyýetçilik gödäwçiligi amala aşyrlar. Şonuň ýaly ähli mekdeplerde Ilimler Akademiýasy bilen bilelikde sanly ulgam boýunça okuwlar guralar. Ýurdumyzyň ykdysadyýetini çal tepkinlerde döwrüwaplaşdyrmagy, onuň täze ilmi esaslanýan pudoklaryny depkinli ösdürmegi öpçün etmek üçin zerur bolan işgärler taýýarlamak tutuş ýokary okuw mekdepleriniň ulgamyna düýpli özgertmeleri, täze bilim ülümlerini ornaşdyrmagy talap edýär. Bilimiň, tehnologiýalaryň hemde dörejilik mümkinçilikleriniň derejesiniň güýçli depkinlerde ösýän häzirki döwründe ilmi teňki ösüş görülip eşdilmedik derejelere ýetdi. Hut şonuň üçin ýurdumyzda ýokary kompýuter tehnologiýalaryny, multimedia ulgamlaryny, öňde barjy tejribäni, ýagny tutuş bilim ulgamynyň innowasion ösüşini ulanma arkaly döwrüwap okuw mekdepleriniň tölegli esasy ulgamyny giňeltmäge aýratyn ähmiýet berilýär.
Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ykdysady, medeni, almy we tehnologik ösüşlerini, munun belegam çaltlandyrmak, bilim ulgamynyň bünyatlyk ýörelgilerini, maksatlaryny, wezipelerini hemde dolandyrylyşyny kämilleşdirmek, töregli esasy bilim berýän ýokary mekdepleriniň mali ykdysady ýagdaýyna hatam gowlandyrmak maksady bilen karary gol çekdi. Resminama laýyklykda 2021-nji ýylyň 1-nji sentýabryndan başlap Bilim Ministrliginiň Halkara Insanperwer Ilimler we Ötüş Uniwersitetini, Ýagşylyka Gaýwadynaky Halkara Nebit we Gaz Uniwersitetini, Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutyny, Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolandyryş Institutyny, Türkmen Döwlet Maliýe Institutyny, Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluşyk Institutyny hemde Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Oğuzhan Adannaky Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetini hojalyk hasaplaşygyna geçirmek bellendi. Yaş armylaryň we talip ýaşlaryň ilmi işleriniň hemde innowasion işläp düzmeleriniň her ýyl geçirilýän bätleşigi ýurdumyzyň ilim bilim kuwwatynyň artýan ana şaýatlygy diýe. Mehriban arkadagymyz hunermenler taýýarlamaň meseleleri barada aýdyp, yaş nesliniň ruhy, ahlak terbiýesiniň ähmiýetini noktaga, Döwlet Başdanmaz Ministrler Kabinetiniň giňişliğin mezletine degişli ýol başlaryň öňüne anyk wezipeler goýdy. Çağlaň tebigy zehinni hemde başarnygyny ýüze çykarmak we ösürmek hemde kämilleşdirmek, sagdan zähmetseýer watançy nesilleri ýetişdirmek üçin okum ilnamalaryny, maksatnamalary, kitaplar we gollanmalary gaýtadan seljerip, ösen halkara tejribetine laýyklykda taýýarlamak üçin zerur çäreler geçirmek döwrüň talabydyr. Milli ykdysadiyetimiziň pudoklaryny ýokary derejeli hunermenler bilen öpçün etmek maksady bilen ýokary we ýürüti orta huner okuw mekdeplerine täze döwrewap hunerliň talap edilýän uğurlaryny kesgitlemek tapşyryldy. Inklusiv bilim ulgamyny ösürmek, milli bilimi özgörtmegiň hemde ösürmegiň aýrylmaz uğurlarynyň biridir. Mümkinçilikleri çäkli çağlaryň ýokary kili bilim almaga deň hukuklary Türkmenistanyň kanunçylygyna berkidilendir. Şunuň bilen barlykda hormatly prezidentimiziň mümkinçilikleri çäkli çağlaryň okumagy, terbiýelenmegi, jemgyýete uygunlaşmagy, saglygynyň berkidilmegi üçin bilim idaralaryna zerur şertleri döretmegi möhüm wezipeleň hataryna kesgitlenýäni bellemek gerek. Mehriban arkadagymyzyň durmuş uğurly siýasaty netijesini bilimli, giň göz ýetimli ýaş nesli kemale ýetirmegi, ýaşlyň sadaşykly ösmegini, garaşsyz bitirip watanymyzyň munun beýlekde gülläp ösmeginiň, mehriban halkymyzyň bagtyýar geljeginiň bähwidine ýokary derejeli hunermenler taýýarlamagy ulans berilýär. Ýurdumyzyň mukaddes garaşlygynyň şanly 30 ýyllygyna başlanyp, edebiýat, medeniýet we synowat işgärleriniň höwesçiň aýdymçy ýaşlaryň arasynda Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn afratly bähdeşiginiň çäklerini, geçirilýän Ýanglan diýarym 2021 telebähdeşiginiň Balkan welaýaty boýunça jemleýiji tapgary, Kenarýaky Türkmenbaş şäheriniň tolkun seýilgäkinde geçirilip, ol ýokary ruh bilen uly şatlyk şowkuny eýe boldy. Bähdeşige Balkan welaýatynyň ähli etrap şäherlerinden desapky tapgyrlarda saýlanyp alynan zehini ýaş estrada aýdymçylarynyň 10-sy ýokary ruh bilenlikde gatnaşdylar. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzyň medeniýet we sunowat ulgamyny nusgalyk ösüşlere beslep, naýbaşy derejä çykaran türkmen medeniýetiniň hak gowanlary, milli liderimiziň erginsiz aladalaryndan, taýsyz tagarlalaryndan ruhlanan Balkany ýaş estrada aýdymçylary bu aýdymsaz bähdeşigine has taýýarlykly gelenliklerini dolu suwd edýär. Balkany aýdymçylar bu ýerde köp sany tomaşaçylaryň we emin agzalarynyň öňüne çykyş edip, özleriniň dörejlik ukyplaryny, zehinlerini ussatlyk bilen açyp görkezmek başardylar. Bähdeşiň dowamyny ýaş estrada aýdymçylaryň ýerine ýetirmeginde halk we estrada aýdymçylary belent ýanglanyp, alyslara ýaňsarly. Joşuny dörejlik çykyşlaryna ata watanymyzyň ähli uğurlardaky ösüşleri, gahrman arkadagymyzyň jowhar paýhasyndan kemal tapan, berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwri, hormatly prezidentimiziň iýil ýurt bähwitli, umumy adamzat ähmiýetli, nusgalyk işleri, şeýle-de ajaýyp zamanymyzda ýurdumyzyň ähli ulgamlaryna, önümçilik pudoklarynyň ösüşleridir rowaşlyklary, Türkmenistan parahatçylyk we anaşman watan ýeli, awada milli siýasatçylyk zolagy, Türkmen spordy, eşete durmuşymyz, dost sogonlyk uly buýsanç bilen tariplandy. Bimeçler şatlyk şowkuna eýe bolan her bir çykyşlar bu ýere gelen aýdymsaz muştoklar tarapyndan dowamly we joşuny el çarpışmalary bilen garşylandy. Olaryň her biriniň buýsançly çykyşlary bolsa, tomaşaçylarda ýatdan çykmajak ýakymly täsirler galyrdy. Bähdeşige gatnaşan zehini aýdymçylaryň ýerine ýetirjilik ussatlygy, sahna medeniýeti, aýdymlaryň döwrewaplygy, milliligi we çeperçilik derejesi bolsa, emin agzalarynyň ýokary bahasyna münasip boldy.
Baýmany mazmuna çäksiz şatlyk şowkuny beslenen bu aýdymsaz bäsleşigine Balkan welaýatynyň ýaş zekine aýdymçylarynyň içinden Magtymyl Etrap Medeniýet Merkeziniň aýdymçysy Gurwangeli Bayram Nurdiýew we Esenguly Etrap Medeniýet Merkeziniň aýdymçysy Dörtguly Kerimow dagy ýeňiji bolmagyň hötdesinden geldiler. Saýlanyp alynan bu zekine aýdymçylar bolsa ýaňlan diýarym 2021 telebäsleşiginiň döwlet derejesinde geçiriljek tapgyryna gatnaşmaga hukuk kazanylar. Bäsleşigiň Balkan welaýaty boýunça jemleýici tapgyrynyň ahyryna aýratyn tapawutynyň zekine aýdymçylara degişli derejedäki hormat hatlardyr gymmat bahaly sowgatlar dawaraly ýagdaýda gowşurdylar. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 12-nji iýulda saat 20-den 13-nji iýulda saat 20-çe boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habar bilen tanış bolun. Balkan welaýatyny ütkäp duran bulut howa bolup, Demirabad günmatardan 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 23-28 gradus mayl, gündüzine 35-40 gradus, kenarki taraplaryna bolsa 32-37 gradus ysy bolar. Ahal welaýatyna az kim bulut howa bolup, Demirabad günmatardan 8-13 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 23-28 gradus mayl, gündüzine 37-42 gradus ysy bolar. Mar welaýatyna az kim bulut howa bolup, Demirabad günnordan 8-13 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 22-27 gradus mayl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Leva welaýatyna az kim bulut howa bolup, Demirabad günnordan 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 22-27 gradus mayl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Daşawud welaýatyny ütkäp duran bulut howa bolup, Demirabad günmatardan 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 20-25 gradus mayl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az kim bulut howa bolup, Demirabad günmatardan 8-11 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 25-27 gradus mayl, gündüzine 38-40 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 13-nü magnit hadisesiniň gowşok täsiri bolmagy arşylýar. Ediz watandaşlar, häzirki wagtda Tomat Bastynyň dowam edýän günlerini, howanyň gyzmagy netijesinde günüň ýetiş şöklesiniň adamlaryň saglygyna ýetirýän ýarama täsir güýçlenýär. Günüň täsir aýratynam saat 11-den 17-çe güýçli bolýar. O günüň gyzgyn howry saat 20-çe dowam edýär. Şerde howanyň dizimindäki tozan bölejikleriniň kadadan 5 göterip artmagy bilen howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän täsiri artýar. Şunuň bilen bagly howanyň oňaýsy täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy hemde Tomat Bastyny günüň ýetiş şöklesinden gorunmagy maksat beýär. Mehriban ileşler. Şular berk berje etseňiz, öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar getmişimiz jemleýäs. Berqarar döwletimiziň batýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda düşürýär. Ýakly düşen özenli bolsa halkyň bähbidi ba. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolyň,